Assalamu alaykum mehriban dostlar. Nesip bolsa gelecekde toy etsek bolangyny. Onda siz dogry ýerde. Finland, hemme maşinlar Finland'ın sidinki. Elbette bu zady görmegen bir cennet diýen. Bir gatdaly gökdepe, bir gatdaly ýany Aşgabat aralykdaky islenlik toy etsek ýerleşlenmez biz bilen habarlaşýaňyz. Ajaýyp bir video production indi öz bölümini hasam giňerdi. Diňe bir ustad video operatorlar, suratçylar diýen, eýsem toy bedegleri, elbette maşin bedegleri, maşinlar sizin gılmatyňyzda. Siz pikir edýän bolmagyňyz mümkin, sizin bahalaňyz gymmatdyr diýip. Ýok mehribanlar. Sizin göwrüňizdeäki bahalardan hem has ýeňillikli. Bizi bilen habarlaşyň, ajaýyp bir video production sizin gılmatyňyzda. Karagun boy surf edýär şäherde, gelimizde dik durýar bary ýaly çärede. Sagy ýok, içimizde çoňçy durma däleri, çaýkanýa toy mekan duýan özüm gelmedi. Ey, menne cashgan cashlap bunny. Balypken ya ediler igami. Aratynda şary ýagda edil tsunami. Iş berýär bütün şäheri tanımadyk bami. Ey, whole squad in the building.